Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştakları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 3-nji oktýabryndan sanyna Arkadaş şäherine halkara ýaşlar forumy geçirildi. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň Çempionlar Ligasy ahalyň 2-nji dowuşugy Ronaldo'nyň ilkinji goly. Expo 2023 Doha sergisi öz işine başlady. Lukmançylyk boýunça Nobel bayragynyň ýeňjileri yglan edildi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaklar, gelin bolsa habarlarymyza giňişe interedip geçelim. Arkadaş şäherine halkara ýaşlar forumy geçirildi. Arkadaş şäherine Kabana ifadena halkara atçylyk akademiýasynyň binasyna dialog parahatçylygyň kepilatly halkara ýaşlar forumy geçirildi. Bu forum Türkmenistanyň hökümet tarapyndan gurulyp, oňa Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana Hemýeşelik idaresi hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňnaş diplomatiýasy boýunça tewit merkezi işçiň golluk berdi. Hibrid formatda geçirilen bu çäre Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaş liderler, aktivistler, talipler, telekeçiler gatnaşdy. Bu wekilçilikli forumyň maksady durly meseleler we düşünşmezlikler ýeňip geçmeň iň möhüm serişde hökümni parahatçylykly gepleşikler ösdürmekden ibaretdir. Şeýle hem forumda parahatçylyk gurmakda teze tehnologiýalar ulanmak howanyň üýtgeme bilen parahatçylygyň arasyna gatnaşaklary we sany diplomatiýa ýaly möhüm meseleler arandmatlaşyldy. Şeýle hem parahatçylyk we jemgyýetçilik jebisi urnaky ýaşlaryň başlangyçlary barada pikir alşyldy. Medeniýet we sunugy arkaly parahatçylygy ösdürmek meselelerine aýratyn ünserli. Oňa gatnaşylar çäreňiň dowamyny öňe sürülen möhüm teklipler we pikirler boýunça gepleşikler dowam etdirmek zerurlygy barada umumy pikir aýtdylar. Forumyň jemleri boýunça Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaşlar dialogyny döretmek baradaky ehtnama gol çekildi. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň Çempionlar Ligasy ahalyň 2-nji dowuşugy Ronaldo'nyň 1-nji goly. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň Çempionlar Ligasyna toparçylarda 2-nji tapyryň dowuşuklar geçirilýär. Bu ýaraşda ýurdumyzda wekilçilik edýän ahal topar özüniň 2-nji dowuşugyny açykýar. Ilkinji dowuşukda Saudy Arabistanyň Al-Fayha toparyny 1-0 hasabyna ýeňen ahal Çempionlar Ligasyna 2-nji dowuşugyny mehmançylykda geçirer. Ýurdumyzyň güýçli toparynyň nowata garşydaşy Birleşen Arap Emirlikläriniň Al-Ayn toparydyr. Birleşen Arap Emirlikläriniň Al-Ayn topary bu ýaraşda ilkinji dowuşugyny Özbegistanyň Taktakor toparda 3-0 hasabyna ýeňipdi. Ahal topary bilen Al-Ayn toparynyň arasyndaky dowuşuk şu gün ýagny 3-nji oktýabrda Aşgabat wagty bilen 21:00-da başlaýan. Şeýle hem Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň Çempionlar Ligasyny gyzykly dowuşuklar dowam edýär. Dünýä belli ýyllar futbolçy Cristiano Ronaldo Aziýanyň Çempionlar Ligasyna ilkinji goluny geçirdi. Onuň düzümne çykýan Al-Nassr topary 2 tapgyrda Tajikistanyň Istiklal toparyny 3-1 hasabyna utdy. Şol dowuşukda Portugal futbolçy 66-njy minutda tapawutlandy. Ronaldo bu barada özüniň jemgyýetçilik toruna şeýle diýdi. Ähli topar üçin gowdawşyk boly Aziýanyň Çempionlar Ligasyna ilkinji goluny geçiren näme begen ýaryn biz ýeňiş kazanmagy dowam edýäris. Expo 2023 Doha sergisi öz işine başlady. Katar'ın paytahty Doha şäherine Expo 2023 Doha halkara sergisi öz işine başlady. 2-nji oktýabrda badalyga berilen daşky urşawyň hatirasyna ýaşyl tebigat şygary bilen geçiriljek Expo 2023 Doha adly halkara sergisi 2024-nji ýylyň 28-nji martyna çenli dowam eder. Biri halkara forumyň açylyş tabrasyna Katar'ın emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani, Birleşen Arap Emirlikläriniň prezidenti Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew, Iragyn we Ýemeniň hökümet ýoldaşlary, şeýle hem köp sany ýurtdan wekiliýet gatnaşdy. Expo 2023 Doha Katarda ýakyn Günnogorda we Demirgazyk Afrikada ilkinji halkara bagwançylyk sergisi hökümne taryhy ýerer. Sergiýeniň ýaşyl çöl has howdaş gorşaw mowzugy halkara jemgyýetçiligi çölleşmegi azatmak üçin innowasion çözgütler öwrenmegi we kabul etmegi ruhlandyrmagy maksat edilýär. Habar berilişi ýaly sergi meýdançasy parsaýlagynyň suwlaryna haýran galyrjy görnüşler açýan ajaýyp Albidde seýliýäkinde 1,7 milyon iňe metr giňişlikde ýerleşer. 57 ýurt bu sergiýe gatnaşýan. Lukmançylyk boýunça Nobel bayragynyň ýeňjileri yglan edildi. 2-nji oktýabrda fiziologiýa ýa-da lukmançylyk boýunça 2023-nji ýylyň Nobel bayragy Wengriýaly biokemik Katalin Karika we Amerikaly Drew Weissmana COVID-19-a garşy tesirli mRNA sanjymlaryny işläp düzmäge mümkinçilik berýän nuklein kislatasynyň esaslaryny özgertmekdäki çykyşlary üçin berildi.
Bayrağın web sahypasynda çap edilen metbuat üçin beýanatda Nobel bayrağının eýeleriniň ikisiniň açyşlarynyň 2020-nji ýylda başlanan pandemiýa döwründe COVID-19-a garşy mRNA tanjymlarynyň işlenip düzülmegi üçin möhüm ähmiýete eýe bolanyny gaýdylýar. Bu tanjym biziň immunitetimiz bilen özara gatnaşygy barada düşünjän düýp götür özgörden düýpli açyşlar üçin laureatlar biziň döwrümizden adam saglygyna awanýan iň uly howplaryň birini tanjymlaryň işlenip düzülmeginiň görülip eşdilmegi depgine goşuldylar. 3-nji oktýabrda fizika boýunça, 4-nji oktýabrda kimia, 5-nji oktýabrda edebiýat boýunça Nobel bayrağynyň eýeleri mälim ediler. 6-njy oktýabrda parahatçylyk bayrağynyň ýeňjeti kesgitlener. 9-njy oktýabrda 1968-nji ýylda Şweýçarýanyň döwlet banky tarapyndan edilen iqtisadiýat boýunça Alfred Nobel bayrağynyň eýesi ýylan ediler. Ine mehriban müştoklar, ata watan Swida saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.com saýtymyzy izlemagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň ilk sanyna görüşýänçe hoşta bolun.